enesini diye bir araba mindirdi de alıp gitti diye. Bardı bir dağ dere bir oyda kan möcük şagal bayırdı, enesini düşürdü de enesen oturuşlarda men geler nädir dip bir gözleyiz eciz enesi onu da dağ düzü koyup şulada it kuşuyor bir zat eder şundan bir rahat bolöýüllä şey dip öldürmesen öljek zady ýokdy dip enesini koyup ýygyna gaýtdy diye. Hudaý fakbasyna gozy billah. Amma ýolla ýene de ökünli. Edin işine narahat bolupdyr. Eyvay şu men şey dip olardan ene de hemmege. Ey men näme dip onu şey dip it kuşa da yani taam nahar et koyayın. Men bunu beýtmäýinne. Ey ikun sabr edeyin Hudaýyň ýazan zatdyr da imtihanlardy dip